Hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022 ýylyň 24 maý hepdeniň seçilme güni. Şu gepleşiň temasy soralar we jogaplar. Men köp efire çıkamak şu günler başlarsyňyz. Men hepde 2-3 gerek çykyp bilýän, ondan köp bolanok sebäbi başga ýa-ni halkara gurmalar bilen işlemeli bolýar we o ýerde köp wagtyň alýar. Gelin indi soralar we jogaplar boýunça gurrun edelim. Men ine şu bir günlükde öz WhatsApp telefonuma, WhatsApp adresi bir soru aldım. Şu bir vatandaşymyz menden soraýar. Murada ýollar haçan açylar? Köpünden sorak görsem, Murat Gurbanow günäkär, şonuň üçin ýollar ýapyldy. Şol günäkär diýerler. Şol diýmeli, şol haýyş etmedi diýerler. Şol bağışlama sorasa onda Berdimuhammedowlar ýol açdy. Ine şurýaly menden soraýar, Murada bir zat etdi. Gelin şu soraga sertip geçelim. Mümkin kimde bir diýendir Murat Gurbanow aktivistler üçin ýollar ýapyldy diýip aýdýandyr. Mümkin. Gelin şu ýa-ni şu soraga sertip geçelim hemmen. Birinji bilen bir zada düşünmeli. Ýollar 2020-nji ýylyň martynda açyldy, ýapyldy. Martynda näme ýapyldy? Berdimuhammedow beýleki döwletlere seretdi. Koronavirus üçin beýleki döwletler, Ýewropa döwletleri ýollar ýapyp başlady. Bulun bar ýara jar etdi. Mende koronavirus ýok. Türkmenistan öz millegi ýaly seredýär. Koronavirus ýok. Ine hemme zat gülýärli. Ýöne beýlikler ýollar ýapdy. Bunun esasy ýa-ni maksady, esasy arzuwy ýollar ýapyp Türkmenistany izolýasiýada saklamak. Şoň bakadyny ýa-ni alyp ýollar ýapdy. Bu bir argument gözledi ýollar ýapmak üçin. 30 ýylla burun edýän iş näme diktatorlar. Ýurdy näçe ýapyk saklap bilse, şonça bular arqyn ogurla pullary, ýa-ni TV gaýlyklaryň pullaryny ogurla Türkmenistany edil Demokratik Koreýa saklap, halkyny allap, diňe bir tane watan programmaň üstünden saklap, allap, başga bir galaktikada gizliň saklap bolýar şu halky, ýa-ni beýleki dünýä ýurtlaryndan, dünýä halkyndan östürmän, diňe gerekli derejesinde östürüp, ýa-ni açyk biznes etsen soň tutup basaryn, başga ýa-ni bilimleri bermän, bilimleri bersede öz kitaplary ýa-da bir gerekmejek bilimler berip, şuları östürmän saklap, şular näçe bilimsiz bolsa, şonça men höküm sürerim, meniň dogan garnaşlarym, meniň ýa-ni çağalarym höküm sürer Türkmenistan menki şeýdi bil halky ýa-ni bilimsiz edip watany Türkmenistany ogurlap biz Türkmenistan ýurduny öz parçalaryna geçirtip esas arzuwy we maksady şu. O bahanada düştü koronavirus bahanada. Ýadymyzda bolsa biz 2020-nji ýylyň 25 sentýabrda soňky gerek 9-njy gerek üýtgedilen konstitusiýa gatyn süýerdik bolýan biziň halkymyz düşünmedi, uklak kaldy. Ne şol konstitusiýada eýýäm soňky çalışyk ýa-ni paçalyň öňündäki soňky çalışygy etdiler şunu. Ütköşükler girdiler. Indi gelin seredeliň Ýoldaş Gurbanow näme etdi ýollar ýapanda? Näme ýollar ýapdy? Ýoldaş Gurbanow Berdimuhammedowa jaň edip ýollar ýapdy, haýyş etdimi? Ýa-da ýollar näme ýapyldy? Gelin şoňa seredeliň. Martyň 2020-nji ýylyň mart aýynda ýollar ýapyldy. Ýoldaş Gurbanow DWT toporny maýda döredip ekranyň öňüne ýurlap çykyp başlady. Ondan öň DWT döredini bilen muny hiç kim bilen ok, hiç kim üns beren okdy. Ýaňy başlarına hiç kim üns bermän gaýtyp hökümet gülýärdi. Hramov, Jadan prezident soветini üýşürip, ýa-ni prezident administrasiýasyny üýşürip gülýärdi üstümizden. Bular ýa-ni oktyabr, noýabr çel üstümizden gülüp ýördiler diýmek. Mart aýyndan oktyabr, noýabr aýyna çeldi DWT ýa DWT lideri Murat Gurbanow hökümeti ne gorkup bildi. Hökümeti ne ýa-ni bir güç hökmüni öýlen görkezip bildi. Şoň üçin diýmek ýollar Gurban üçin ýapylmady. Diýmek ýollar
Berdimuhammedowyň arzularyna ýerine ýetmek üçin, paçalar geçmek üçin halky öňüm saklap durdy, ýani izolasiýa edip, mundan beter gowy bahana boldy koronavirus, şonu ulanyp halky yapdy. Ýani bütün dünýäden yapdy. Ondan öňem ünseren bolsaňyz, çykyp ýöne bildirilip çykyp bilen okdum. Hökman suratda immigrasiýadan ruhsat alýardyň, hökman suratda ýani gaýdyp gelen adamga deport edilýärdi, deport aýyrýardyň, pul berýärdiň, hem ýerde pul berip çykýardy. Diýmek, öňem azat çykyş, azat ýollary ýokdy. Öňem bularyň maksady şu ýollary ýapyp halky saklamak. Gelin serdeleriň näçe? Birinji, men aýdanym, halky saklap, ýani informasiýadan kesip, daşyna bak gelýän halk azatlyklary görüp, azat ýani medeniýetlary görüp, azat YouTube zatlary görüp kellesi ýükýär. Olar üçin kellesi ýükýär. Hakykat tersine kellesi açylyp başlaýar. Ine şu zatlary görämeden diýip ýollary ýapmaň usulyny gözlärler. Ine koronavirus boldy ýapdylar. İkinji sebäp. Sizin bilişiniz ýaly bizim Türkmenistan'daki içindeki graždanlaryň sosial maddi ýagdaýlaryny Türkmenistanyň daşy graždanlary saklaýardy. $150 milyon yine 2020-nji ýylda 20-nji ýylda aýyna minimum $150 milyon Türkmen migrantlary, iş migrantlary öz garyndaşlaryna Türkmenistana geçirýärler. Indi maňa düşündirin. Berdimuhammedow tebii baýlyklary satyp pullary ogurlap ber. 80% tebii baýlykdan satylýan pullar güni arasy öz hasabyna gelýär. O hasabam büdjetiň daşyna. Onu bilýän ýok, onu atçot berýän ýok. Karar çykardy şonu ne salgy tullugy, ne Merkez Bank şoýra maglumatlar alyp biler we onu barlap biler. Ol açyk ogurluk. Diňe şoň üçin ömürlük Berdimuhammedowlar basmaly. Gurbanlylar başlap doğun gatnaşyna, şular hemmet üýüşüp şu pulları ogurlaýar. Ine derdi, pulları ogurlapdy. Halkyna beren ok, sosial maddi ýagdaýlaryny gowulaşdyryň, ýürüti iksany kurs saklaýar. Şular ofisial ýagdaýda bütün dünýä jar ederýärli. Şular $375 aýlyk alýarlar. Ýani pasobelaryny $90-120 aýlyk pasobe alýarlar diýip görkezmek üçin ýöne hakykatdan adamlar $30-40 aýlyk alýarlar we $5-10, $15 pasobe alýarlar. Ine şu zatlary görkezmek üçin, gizlemek üçin şu adam şunu gizleýänler ýani içindäki adamlar kösünýär. Daşyndaky adamlar, şu içindäki adamlar pul geçirýärli, şol şertleri döredip daşyndakylar içine salmak. Daşyndakylar $150 milyon Türkmenistanyň sosial problemalaryny çözýärler. Geçirip şu pullary. Ol pullar gelenle göni ýani hojuluklara ýaýa we Türkmenistanyň ykdysadyna giyip gidýär. Sen jaý alýan, maşina alýan, remont edýän, çağırýan, mektebine tölýän, eşi alýan, umuman şu pullar arasy Türkmenistanyň giýdejileri, şu giýdejilerine polisler, MHM'ler Maňa şu efir wagty jaňa diýerler bolýan. Azıcık efir bolýar ýöne tapam diýip. Ine şu real talap, şol adamlar polisler, MHM gullugy, ýani Berdimuhammedow ýürütürleşdirilen terrorist gulluklary, MHM terroristleri, polis zombilary, prokuratura halky talap ýaşaýar. Olum bir ýani şu öz bandany saklamak üçin, öz mafiya ýani terroristler saklamak üçin bir usul. Ünsörün, eger daşynaklar pul geçirmese, olar kim talasyn? Olar Berdimuhammedow garşy bolar. Ünsörün, Berdimuhammedow 80%-ni büdjetini ýani eksportdan satylýan pullary özüne alýar, jüýtüne urýar. 20%-ni aç hökümet işgärleri ölmediýän tölýär. Indi hökümet işgärleri hem polis, MHM, ýani prokuratura daglar, suwutlar ýaşamanlar. Olar halky talýar. Halkda pul bolmasa olar talap bilmeýär. Diýmek, şu daşyndan $150 milyon gelýän pullary bular halkdan alyp talýarlar. Birini basýarlar ýöne köýdäň üçin 10 ýyl, 15 ýyl kesýärler, soň pulny alyp aýrýarlar.
ya türmeye düştü, içinde yani amnisiya deyip çıkar yapılalım. Hayır, bu bir sistem. Şu sistemin şeyle yürütmesi, bu adam Kurbanul Berdimuhamedov yani ya onun oğlu bu iktisadiyeti düşünen o. İktisadiyetin kanunlarını, maliyan, iktisadiyetin, pul aylanışının, Merkezi Bank'ın politikasına yani siyasatına alıp barmalı siyasi ve maliye kanunları düşünen o. Şunun için bunlar şeyle aylaymasa yani başkaça aylabilen o Türkmenistan. Enlik argument. Näçip ýolary Berdimuhamedov ýapyp saklaýar. Eger de ýollar açaydy. Türkmenistanyň pul berýän adamlar öz garyndaşlaryny çykarar şöýerden. 18 ýaşdan 55 ýaşçy hemme sagdyn adamlar gider. Türkmenistan näme bolar? Kadrlar bolma. Ya meni habarlar alýan prokuraturada işleyen şeyle diye yol açıldı men gidýän. Prokuraturada oturup ziyaret alýan adam diýär. İçindeki ministrliklarda işleyen adamların günay diye yol açılı mene gidýän doydum diye. Diýmek kadrlar gider. Diýmek iş güç gider. Diýmek şol adamlar barıp başga döwletlerde, Türkiýede, Russiýada problem döwretler. Ýene Türkmenistana pretenziýalar eder. Näçip bir topara adamlar pasportsa, näçip bir topara adamlar ýa-ni entap ýörler, iş vizasy ýok, ýene bizde işler tutup ýa-ni deportasiýa ederler, zat ederler. Problema dörýär, administrativ problema. Türkmenistanyň ýüzi ýapylýar. Şoň üçin içinde belli bir möçberde adamlar saklamaly. Şol adamlar bolmasa, ýa-ni tebigy baýlyklar uglap bolar. Indi daşynaklaryň belli bir möçberde saklamaly, täze olar pul berýär Türkmenistana. Şol iki balansyny tapyp, şol saklap. Bolmasa, ine öz ogluny goýdy prezident. Indi nämeden okýar? Açmaly ýoly. Açmaz. Ol açtım deyip kirjik çartalar eder, bütün dünya cemiyetine bir jalp edip yani güldönelmede ine yok açma değil häzir ine ön kallaşyaly hiç wagt jogap berme ine edwotir bilip açyk wagt gerek deyip yani ýyllar alýar. Hiç wagt onuň OBS'niň yani berilýän soragyna jogap bermek hiç wagt ýogum diýen. Şu çekip Allah bular ağırlık çökmedi. Eyvallah. Ağırlık çökmedi. Bütün dünyada bunun üstüne gülüpüyorlar. Yani hiç yerde siyasi taraftan bir belli bir pozisiyalı, belli bir cevap veren adam bolmadylar. Ni Raşid Mererov, ni bu İksani Atol. Indi şu ýaly. Indiki argumenta serdel näçe ýollar ýapyldy. Koronavirus döwret başlandan soň Türkmenistanyň ekonomikasy ýatdy, çöktü. Hemme pudoklar çöktü. Dine neutral yani satıp işlemese olum benzokolonka. Benzokolonka diýmek näme? Şol güýp berýär benzini pulny alýar. Başga zat ýok. Ne täze tehnologiýalar, ne san tehnologiýalar, ne ýa-ni newitden, gazdan goşmaçy materiallar edip, goşmaçy harytlar öndürüp, bular bir 3-nji, 4-nji, 5-nji, 6-njy obrabotka edip, ýa-ni 1 tonny masal üçin benzinin ya bir tonna mazotun ya newdin pulunu $100 değerli 1500 $2000 kaldık polya işledip üstünü teýärden gaýtadan işledip şu bir tonnan bahadyny kaldık polya onu et bilmän soň kadrlar bolman soň pul hiç kim bermän soň şoň finans ýagdaýy kän ul bolman soň gelýän finansynyň 80% oglap ýören soň ine şu kynçylyklar bolan soň Türkmenistanyň daşyndan Türkmenistany iý berýän Türkmenistanyň içine iý berýän pul berýän adamlara şular hökümet gerek şulary bolmasa Türkmenistanyň ykdysadyetini aýlap bolmaly. Eberde şular biziň adamlarymyz Türkmenistanyň içindäki öz dogan gatnaşyklaryna pul bermese, onam MHM polis gulluklar talap günni görmese, onunla şu rejima, şu terörist organlar hyzmat etmeýär. Onunla bularam edil aktivistler ýaly diktatora garşy görüşürler. Şondan gorkup şu öz ýa-ni şolaryň ekonomikasyna, şolaryň ýa-ni çykdyjylaryny, şolaryň giýdijilerini çek bilmän halka ýa-ni taladýar. Halk taladýar şolaryň üstüne bular halk tala, polisler, MHM'ler gün görýär.
Yani bu kurulan bir sistem. Bu korrupsiyon sistemi diýilýär. Şul Berdimuhammedowyň hökümeti bir kanun ýagdaýda basyp alınan hökümet diňe korrupsiýa ýagdaýda işlämese başgaça işler bilen ok. Eger kanun ýagdaýda işlese birinji bilen şular basmak. Ne ýa-ni düşündür. Şol ýa düşündür. Indi ýene bir argumenta serdeli. Eger-de ýollary yapsa, yapıp saklasa onu daşınmak, azatlıkta yaşayan adamlar, hükman aktivistler. Siz özünüz alıp görəňiz, Türkiýede ýaşaýan. Ertigi naharlygy ýa-ni ertigi naharlygy bar restoranda çay bilen, kofe bilen ýa-da bir türk zawtragyny iýýäňiz, arkyň gelýäňiz Türkmenistany uzatdyrýar. Türkmenistan'a sizin giydiğiniz yok, şolarını eder yani. Türkiye'de öýüňize giýje gelip emheme gullugy sizi helal edemem. Ya iş yerinde gelip emheme gullugy edip sen irinden tutup alıp gidemem. Diýmek sen akşam rahat ýatýan, ertiden bar kofejik içýän-de işe gidýän, arkyň işte gurleşýän, adatda islenip temagy gurleşýän, ýene akşam öýe gelýän, naharjyk ýan, telewizor görýän, sana azar berýän adam ýok. Inni ünitlerin yollar açık olsa, senem içine girsen, senem yankı içine daşına çıkmadı yani estirer. Yani koyur mesela. Onu senin içine revolüsiyon ediyor. Sen bir gün yaşarsın, bir ay yaşarsın, 2-3 ay ahir çıdamarsın. Ahir aydarsın buraya. Hiç yerde yok. Türkiye'de ben yaşadım buraya. Yok. Şu yerde de bizim pasportlarımız yok. Bizim dokumentlarımız yok. Bizim haklarımız şunda da bunu bozan yok Türkler. Türkmenistan'ın içinde hem bizi grajdanı, hem pasportlarımız, hem memli yerine, yani hem dokumentler yerlikli bizim kanunlarımızı, bizim haklarımızı dine bozuyorlar diye özüm turdu. Şundan korkuyor. Sebebi halk birleşeyse öz problematına onu bulur, derrü türmeye yığınarlar. Ondan korkuyorlar. Inni yollar Gurbanov'tan korkup yapan olsa onu näçe pasportlar uzatmak. Ya onan Gurbanov'tan korkup pasportlar uzatmak. Yok. Yolları yapmak, pasportlar uzatmalar, pasportlar täzelemeler ikisi bir tema, yani problemalar. Näçe? Sizi daşına koydu. Indi daşına size basış etmek için sizin pasportlarınızı uzatmak. Näçe? Siz nelegal. İstendik vakti terörist et bolýar. İstendik sizi gorkup deport eden diýip bolýar. Ýa-ni özüni oňup bilmeýän konsullar, özüni oňup bilmeýän pasol size üstüňe gyýrsa, siz gorkan ýeriniz ýa siz nelegal. Siz Türkiýede ýa Rossiýada nelegal. Siz istendik wagt ýene pasolsta baryp ýykylmaly bolýar. Şonuň üçin şol iki sany problema bir tema problemasy. O näme tema? Türkmen halkyny gorkuda saklamak. Türkmen halkyny agzybir saklamalylar. Türkmen halkyna giýje uny basış etmeli, kellesini aldyrmaly ýa. Hiç wagt öz hakyny talap etmeli ýa. Ine şu tema, şu iki sana problema, bir tema problema. Indi esasy ýollaryň ýapylmagynyň sebäbine gaýtyp gelelim. Birinji, Türkmenistanyň 3 tane döwlet guruluş şahasynyň ýolbaşy wezipelerini uğramak üçin. Ünitlerin ýerine ýetirji hökümet, birinji ministr. Oň wezipetini Berdimuhammedow Serdar uğrady. Türkmenistanyň suwutlaryny, ýokary suwutlaryny kontrol edýän prezident wezipetini ýene de Serdar Berdimuhammedow uğrady. İkinji şaha. Üçüncü şaha. Türkmenistan'daki kanunları çıkarmak ve kanunlarına gözükçülük etmek. Berdimuhammedow Gurbanov. Şu yerde yine de bir teýärde bir ugur var. Türkmenistan'ın hukuk kengeşi. Onan yine de Gurbanov. Yine şu esas wezipeler, esas döwlet guruluş sistematynyň iň ýokary wezipelerini şu uğurlady. Ünitlerin Gurbanov Berdimuhammedow günne oğlu bilen kanun ýa we özü kanunlary çıkarış ve kanunlara gözükçülük edýän milli geňeşiň ýolbaşy.
Men şoň üçin diýen, bular ne konstitusiýasyna biz hasap almaly. Bular ne çykarýan kanunlaryna hasap almaly. Biz gaty şart ýagdaýda täze konstitusiýany goýmaly. Azat ve Türkmenistanyň bütün dünýäň öňüne alan borçlaryny, ýani talaplaryny göz öňünde tutýan konstitusiýany hasap almaly we şoňa ses berip şonu kabul etmeli. Onu halk kabul edýär, onu Milli Geňeş kabul eden o ýalňyş. Onu halk kabul edýär, halk şo konstitusiýa esasy, konstitusiýanyň esasynda ýaşaýar. Şoň üçin bizim barýan ýolumyz gaty dogry, konstitusiýany çalışmak. Häzir konstitusiýanyň üstünde iş gidip bu, haçan taýýar bolanda biz birinji proýektini size berip we sizden ýa konstitusiýa goşmaçylary, ütgeşmeler girizmegini sizin maslahatlaryňyzy dinler. Ine şunu bilen men gysgaça ýa jemlesem, Türkmenistanda näçip ýollar ýapyldy, näçip Gurbanow ýolları yapdy ýa-da aktivistler yapdy ýa yapmadymy, şu zatlar düşündirmek üçin ine ýürüýte bizim vatandaşymyza jogap berýär. Gelin inlik soralar seredelim. 6-njy gün men TikTok'ta ýürüýte gepleşip geçirdim. Şo ýerde bizim bir vatandaşymyz bir soraw berdi. Gaty soraw berdi. Murada bize bir ýol bolşy gerek, bize bir lider gerek. Biz şo lider bolsa, biz şoň ýerinden gitjek, şo bizi akitsin, biz ýanky Türkmenistanda özgeçleri edip biler diýip aýtdy. Biz turor, halk galar diýip aýtdy. Menim pikirimçe ol bir atmaska. Näçe gelin hakykata serden adamlar. Biz oňar bilen dokmy, oňar bilen dok, oňar bilen dok diýmeli. Biz oňar ýatmy, oňar ýat diýmeli. Bize açyk wagt berip galmak üçin diýetmi, onu şo bolmaly. Ine şuňky ýagdaý näme bizim halkymyz bilen hökümetiň arasyndaky we Türkmenistanyň umumy ýagdaýy näme? Men söýsem, 30 ýyllar Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy diňe kıynaşyp gelýär. Sizin haklaryňyz, sizin azatlygyňyz bundan ýitip gelýär. Peselip gelýär. Sebäbi diktaturan bütün döwletde, diňe Türkmenistanda da esas maksady sizin azatlygyňyzy uğurlamak, kiçeltmek we sizi Afrikadaky ýaly gullar ýaly saklamak. Ýöne ofitsialna siz demokratiýa döwletiniň graždanlary etmek. Ine şu maksady bular ýerde saklap gelýär. Ýollar, pasportlar ine şu siyasata bagly. Şu siyasat bolan soň ýollar açylan, pasportlar açylan. Häzirki Germaniýa bilen Dubaý açylan ýollar olar charter. Hepde 2 reis islen wagt saklap gelýär. Ol bir regularny reisde. Sen bir 3 aýdan öň bilet bilen ok. Kassada biletler açyk satylan ok. Ol ýa-ni tanışlar ýene-de rejim saklap gelýän korrupsiýonерler pul gazanmak üçin we halky talamak üçin. Ýa şolar şunu etmese Berdimuhammedow goýulajak ýok. Şuňky Berdimuhammedow diňe korrupsiýonерler, MHM korrupsiýonерler, polis korrupsiýonерler, prokuraturan korrupsiýonерler, suwdun korrupsiýonерleri goýulýar. Kimde kim piýada ministr gelse, beýleklerden öýünü göküzjek bolup ýanky ziyat kalıp başlaýar, piýada nırhlar goýup başlaýar, adamlary, köýne adamlary aýyp başlaýar, ine reforma geçirýänlik, ýene-de göz boýuçuluk. Şoň üçin bu zatlaryň soňy diňe bizim azatlyklaryny kiçeltmek we bizim haklarymyzy ogurlamak. Ine diktaturan esasy maksady şo. Şoň üçin ýa-ni şunu almadak, eýetirmek ahir biz galmaly bolar. Inanyň. Sebäbi bizim haklarymyz azalyp bir noktada bar. O ýerde ýa biz ölüşmeli, ýa biz boyun almaly. Bizden boljak çağalaram inni kul bolmaly bütün ömür. Ene şoňa bar ýa. Şoň üçin men size aýdym, biz ahir galarys. Şuň bolmasa erti bolsa bir gün adamlar ýa-ni pikirleri daşyrypda gidip ýa içinde düşünmeyen näçip haklar azalyp gidýär, näçip azatlyk azalyp gidýär. Öňe beýle däli diýip, ýa gün kıynaşýar diýip düşünürler. Näçe watan programmasy aldasa da ol hakykaty görüp durar. Olar mümkin öldürne düşünüp bilen oklaşalar. Ýöne bolup geçen hadiseleri görüp düşünürler. Şoň üçin ahir galarlar. Potrotçu bolsun, daýhan bolsun, çopan bolsun, ahir galar.
gitçek yer yoktur. Pikir etmedin, men häzir ýa-ni gölülerimi müň ederim, 2000 ederim. Soň jagurun, menne gülýarly beýleklerde problem bardyr, menne gülýarly. Pikir etmedin. Ol saklayan gülüleri, ol saklayan iri maly, kiçi maly, ol onky däl. Ol menki diýip hasap edýär. Ýöne X wagt bolanyny elinden alar. Ne şu diktaturan esasy aýratyn oşol. Sen biznes edip ýa-ni işläp ýörsiň, eger şolar bilen o ýa-ni korrupsiýanyra absurd etsen gidersiň, olar ýolbaşy birden çalşaýda sen ama. Umman ýene ýitikli. Bu durmuş kime gerek? Bu durmuş diňe korrupsiýanyra gerek. Şoň üçin meniň pikirimçe Türkmen halky aktivistler içinde gatyň öpdiler. Türkmen halkynyň içinde. Türkmen halky ýygynyň diňe häzir ferdici bolgan. Diňe ýa tumuş bolgan. Indi Türkmen halky azajyk hereket etmeli we aktivistler bilen arasyndaky aralygy peteltmeli. Siz ine diýäňiz, bize lider gerek. Türkmenistanyň içinde Allah berdi lider boldy. Ses çykmady. Türkmenistanyň içinde listowklar kynap başlady. Bizim halkymyz hiç adam diýmedi. Bizim halkymyz iň soňky ädime garaşýar, ýa-ni eline ýara galyp käkmeni ılgamak. Oň bilen zat çözülmeýär. Onu barynça müň adam biz ätlemeli bolýar. Bizim tek başdaky ädimlermeden. Inanyň, men Turkiýa bardy. Soňky 1 awgustdaky protestda köp adam gelmedi. Müňlerçe adam gelmedi. Häzirim protest etdik gelmedi. Aeroportda Ibrahim ağa bardy. Ine adamlar çağırıp, hana adam. Hawa häzir biz ýa-ni azajyk durduk. Indi adamyň öýleri hereket etip başlady. Düşündiler. Öň aktivistlerden garaşyp oturýarlar. Indi düşündiler. Öýleri hereket etmedi hiç şart bolmaýar. Elbetde hiç şart bolmaz. Şoň üçin siz birinji ädimleri öwrenin. O näme? YouTube'da komentar ýazyp öwrenin. İkinci, ýüzüňizi açyp öwrenin. Üçüncü, öz haklaryňyzy talap edip öwrenin. Ine şonu koda baranňyzda öz haklaryňyzy talap edip başlaňyzda hökman biz barar lider bolup öňüňizde durýar. Siz arkamyzda gaçmajaňyzy biz gözümize ýetirer. Şoň üçin lider ba Türkiýede de var, Türkmenistanyň içinde de var. Şoň çykany hiç şart bermeýär. Näçe çykaýtyn ýanaryda. Entek wagty däl. Entek bizim halkymyz uhlap ýör. Entek bizim halkymyz birinji ädim etmän gorkýar. Entek bizim halkymyz öz haklaryny talap etmän gorkýar. Ine serdim aýallar boýunça bir topar erwet kanun bozulýan, konstitusiýany bozýan kanun kabul edildi. Serdar Berdimuhammedowyň halk garaşdy. Näme garaşýan adamdan oň ne bilimi bolmasa, narkoman bolsa, ne ykysady düşünmese, Merkez Bankda giýje pul ogurlap konvertasiýany saklaýarlar MHM gullugy bilen. Olar ýalar bir düzgünçilik ýolbaşy edermi? Vice-premier hökmünde ýa-da prezident hökmünde. Hiç wagt etmez. O jinaýat iş. MHM de bilýär, polisiýa bilýär, prokuratura da bilýär, adalet ministrligiň bilýär. Hemme bilýär. Bu kanun bozup öwrenen. Kanun bozyan adam hiç wagt adaletde bermez. Hiç wagt kanunlary işletmez. Öz basylmaly bolýar. Şonuň üçin biz öz haklaryny talap etmeli. İslendik ýerde, Türkmenistanyň içinde daşynda tapagy ýok. Biz öwrenmeli. Şonu öwrenen soň bize ýat ýol geçdiňiz bolýar. Sebäbi ýeti biz käkmen bilen galyp şulary köşden kowsa biz şu zatları öwrenmeli. Öz haklaryny gorumanyň prosedury ýollaryny beş barmak ýalmeli. Şonu diktator bolmaz. Eger de biz şonu bilmesek, ertir men sen yeni biri bolsa, yeni diktator bolmaz. Adamlar haklaryny gorap öwrenmeli. Adamlar Türkmenistanyň içiniň konstitusiýasyny işledip öwrenmeli. İşlerini okun, bir konstitusiýany bozýarmy? Gün prokuratura bermez, suda çağırmaz. Oýul seyretmesin, prezident ýazmaz. Ýöne ýazyp durmalysyň. Bular öz arasynda da ýa-ni giýene ýaly gyrylşýarlar bular. Bir-birine aýranyp durar. Onda sen öz ýa-ni poklary bilen özlerini ýitirir. Şu urda gitmeli.
Inni pasport bilen ýoluň arasynda näme baglanşyk? Näme? Pasport bilen ýoluň arasynda esas baglanşyk siziň adatlyklaryňyzy bozmak. Siziň adatlyklaryňyzy peseltmek. Haçanla egerde pasportlar hemmetini çalyşyp dursa, Türkmenistanyň daşynda prezident. O maşinymyz ýok, biziň ýanky biomaşin ýanky barmak goýan maşinymyz ýok. Şonuň üçin Türkmenistan bolma pokypdyrlar. Türkmenistana bütün dünýäden bir uly ekran getirmeli bolsa, bütün dünýäden edil bir hepde galman getirýärler. Näme o maşin hemme pasportlara goýup bolanok, näme 30 tan pasportlara 30 tan maşin goýup bolanok. Pasportlary diýsem öz puluna da oýnaş şol. Bu ýöne sizi alanyň üçin. Ýanky diýen ýa pasportsa barsyň bar Gurbanow açdyn ýollary. Şo sebäpli ýapyldy. Ýani sizi allak goýberýär, size bolsa şo ynanyp hökümete ynanyp ýoksa. Bir daha da düşünmeli. Şu hükümet de bu banditler sizi tağlamak için, sizi ağlamak için. Siz şuları ınıp dursanız, siz şuları Hudaýdan ýokary görseňiz, hiç wagt gowy ýaşamaz. Her wagt diňe erwet günüňiz. Men şonuň üçin aýdýam. Inni bolly bes edeli biz erwet günlerden doýduk. Inni bir beýle halklar ýaly azatlykda arkyň bir aýamyzy tutup doğun ardaşlarının arasında yaşayın diýip aýdýar. Şoň üçin haklaryny talap edin. Ýazyn kommentariyada ýüzüňizi açyp çykyş etdiň, öz hakyny talap edip çykyş etdiň. Şonuň üçin sen basýan bolsalar, hemmemiz ýara galyp şulary onu atmaly bolýar. Şonuň üçin egerde biz çykyş edip öz haklarymyzy konstitusiýa esasyna alýan bolsak, bize de aldyrmaýan bolsalar, diýmek konstitusiýa Türkmenistanda işlemok. Diýmek Türkmenistanyň saýlanan prezident de. Diýmek saýlanan halk maslahat de. Diýmek biz täzeden bir konstitusiýany tapmaly. Bütün dünýäň Türkmenistanyň boyun alan, ýani jogapkärçilikli boyun alan şertnamalary hurmatlaýan täze konstitusiýa düzmeli. Şonu talap etmeli hemmeler. Onu diň halk etmeli. Ne bir minister, ne bir prezident, ne bir ýani vice-premier talap etmeli. Diňe halk talap etmeli. Halkyň güýji iň dünýäde uly güýçdür. Ýadymdan çykanmak. Şo güýje biz agdybirlikde gelmeli. Bizi agdybyr etdiren oklar, bizi bir-birimize uruşturýarlar ýörüýte, aramyzda çöp sokýarlar, biz bir-birimize gygyrşyp wagt geçirýärler. Bular bolsa öz bandit uğru bilen öz ýanky halkymyzy we döwletimizi talamak uğruny getdir. Ine şuraya. Men şul gysgaça ýanky çykyşymy geçirip gutorýan. Men şuraya gysga çykyşlar eder. Egerde soragyňyz bolsa, kyn görmän, siz ýazyp duruň maňa ine telefonlar we meniň Telegramdaky adreslerimi görünýär. Şoňa siz galsam oýup bilersiňiz ýa ýazyp bilersiňiz tapawdy ýok. Men siziň soragyňyza jogap bererdim. Hormatly watandaşlar, ýene bir aýdýan, ýollar açmaň üstünde işler gidip dur, bütün dünýä gurumalary bilen, ýani Türkmenistanyň halkyny goýlayan gurumalar köp, döwletler köp, iş gidip dur. Ýöne pikir etmän şular, şo ýani gurumalar, döwletler hemme zadyňyzy çözüp berer. Ýok. Olar nämedir? Haçan siz galsaňyz, haçan siz haklaryny talap etseňiz, size biri azap berse, ne şolar atak ederler. Sizi goýlarlar. Ünsüň Ukrainada Rossiya bir döwlet çözdi Ukraina. On öz başlaklaryny aljak bolup, on halkyny gyrjak bolup, halk turdy boly, bütün dünýä halkyň arkasyna geçdi. Rossiya näetdiler? Putin eýem 6 aya çekmedi. Yok olup gider, görürsünüz. Putin yıkıldı. Berdimuhammedow ne? Bizde derek yok. Bizim halkımızda derek yok. Biz turamız yok. Yine şoň üçin şu özgeçlik bolmaly. Biz her wagt garaşýar, ine ol galmaly, Gurbanow galmaly, Gurbanow ýol açmaly. Amerika kömek etmeli. OBS niýet edýär, o niýet edýär, bir niýet edýär. Olar dogry edýär. Olar geňmal ýa, näçe Türkmen halky alany. Näçe bir topar aýal gyýlaryň haklary bozuldy. Hana aýal gyýlar. Näçe galan? Näçe olaň äler galan? Näçe olaň çağlar, erkek çağlar galan?
bizi ayarmaşgala iň mukaddes zat. Näme biz şolary ýa-ni şonuň kanunyny, haklaryny bozurýar. O bizim ejelimiz, dogunlarymız, o bizim inilerimiz näme biz bozurýar. Kim o Berdimuhammedow? İksan narkoman. Şoň şu güne bizde. Ine şoňu düşünen wagtymyz biz özgeçler başlar we biz öňe gitdiler. Şoň bilen men öz efirimi utarýan hormatly watandaşlar, bizi dinleýäniňiz üçin, bize inanýanyňyz üçin köp sag bolun. Egerde maslahatyňyz bolsa ýa-da konstruktiv bir tanqid etjek bolsaňyz biz her wagt sizin tanqidlaryňyza garaşýar. Sag bolun. Saman bolun.